Sizden sag nirde? Görýän ederler bu wagt. Şu wagt ýere ugradım näme elhamdülillah. Aleyküm edeceğim. Ses bilen tesvir gelýärmi şu wagt? Elhamdülillah şu düzelen ýaly bolýar tagryban. Aleyküm. Garawuz gelýän. Indi şu başlady hele şeyden. Tamam, revalandı. Boldy inşallah. Başlayın inşallah. Tamam. Selamun aleyküm. Hop. Elhamdülillah jorlan ýaly bolýar. Munda sowty dogy men zebt edeýli. 141-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa şähriwer aýyň awwalky güni 1402-lenji ýyldan we arabi kamary aýlardan-da 1445-nji ýylyň safar aýynyň bäşinji güni. Milady ýyldan-da 2023-nji ýylyň awgust aýynyň suratynda 23-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gün soragyň baş soragyny şu günki bir bolan bir ýagdaýdan başlajak bolýan. O-da şu ki, şu gün bir waka näçe nefer bilen oturyşylanda, onda Ahun aga, sen maňa bir zada jogap ber diýdi. Men näme ol diýdim. Onda siz näme diýip sufraň başynda doga etmeli-dä diýip aýtýaňyz diýdi. Nämeden çürim sufraň başynda Kuran okymaly-dä diýip aýtýaňyz diýdi. Men soň musulman doganyma aýtdym ki, biz sufraň başynda doga etmeli-dä diýip aýdamzak diýdim. Sufraň başynda doga edilýär. Emma sufraň başynda dua nämäň duasy? Sufraň başynda hem biz taam iýipdiris, iýipdiris, içipdiris. Allatalaň nygmatyndan şu durunda gönenip-de garnymyzy doýrupdyrys. Indi şu taamyň nämesi bar? Taamyň gybalynda Allatalaga şükür etmeklik gerek. Otam şükre gezek galsa, her kim özi şükür etmeklik gerek. Onda şo suratda musulman doganlarym sufraň başynda doga etmeli-dä diýen gürrüň ýok. Belki sufraň başynda zerur gerekli doga etmeli. Summa letus'alunne ýewme izin anin naim ertir kyýamat güni berlen nygmatlardan soraljak diýipdir. Onsoň Pygamberimiz şu sufraň başynda okylýan dogany öwredipdir ki inşallah şu doganyň bereketine ertir kyýamat güni şu zatlardan sorag boljak däl diýýäni. Has bir şoň hakyna öwreden dogasy bar. Onsoň ýeňiljek bir doga näme sufraň başynda Elhamdülillah, şükür Allaha diýmeli. Haýsy Allaha? Ellezî Allahy ki et'amena bizi iýdirdi, we sakana bizi gandardy, we jealena minel muslimin bizi musulmanlardan etdi. Indi hem şuňa diýerler duaýy şükür. Şükür etmeklik dugasy. Oň sufraň başynda şükür etmeli. Her kimde öz şükürini özi etmeli. Inki bir bara hem doga etsin, galanlar ämin diýsin musulman doganlarym, şu tertip öz pygamberimiziň sünnetine görä-de. Bize ähli sünnet diýilýär şeý dälmi? Ähli sünnet diýip näme diýýärler şu pygamberiň sünnetine görä bolanlygy derekli diýilýär. Onsoň şu taýda bitin Hanefi mezhebiň kitaplarynda, awala hudy pygamberiň öz hadyslarynda, Hanefi mezhebiň öz kitabynda-da şu suratynda şu geligir ki, Pygamber sallallahu aleyhi başynda doga edipdir, ýöne elini galdyrmapdyr, ýüzüne-de sürtmäpdir diýýär. Otam şu däl dykgat musulman doganlarymyza topragyň başynda doga etmeli diýen gürrüň ýok. Topragyň başynda doga etmeli, ýöne her kim özi etmeli. Öz dogasyny özi etmeli, öz şükürini Hudaý tarap özi etmeli. Biziň öz türkmen il aramyzda her näme öz aklyna gelende şol gowumyka diýen näme aýby bar diýip dur. Oda aýby şu ki, biziň şu etýän işimiz sünnete görä bolmasa, Hudaý Tagala kabul etmeýär. Zahyr emel gawuda bolsa, Hudaý Tagala şony şerigatyna görä bolmadyk derekli. Pygambaryň sünnetine görä bolmady gerekli, musulman doganlarym şony Hudaý Tagala kabul etmeýär ýöne. Hamana şu wagt näme horma mana. Bir ýöne bir sadyrak sadyrak mysal urjak bolýanda, türkmen hyýal etýär, pikir etýär, haýsy bir zat öz oýuna gelse şol muň sogap barmyka diýýär. Hamana şu wagt hamana biz metjide barýas-da. Hawa, metjide baranymyzda farz namazy ymam bilen jemaat okaýar. Hop, sünneti-de jemaat okaýaýynla. Bolýarmy? Hemme kişi bolmaýar diýýär. Näme diýip? Çünki şu pygambaryň sünnetinde sünneti jemaat okymak ýok. Sünnetiň infirady okymaly. Süfraň başynda doga şeýle. Mirkatda-da gelýär. Nälekim diýseňler kitapda Saaýyda-da gelýär ikinji jildinde. Syrahatan Hanefimiň ulamalary açyklap aýdypdyr ki, Pygamber Hudaý hem iýmekliginde, içmekliginde doga etdi, elini galdyrmady, ýüzüne sürtmedi diýýär. O zaman şu taýdan şu edilýän iş Awwala desti jem'i-de, ikilenjiden-de enferadi. Sünnet namaz desti jem'i okyp bolmaýar dämi? Jamaat okyp bolmaýar. Şu dogany-da jamaat etmek dogry däl. Sünnet namazy her kim özi okymaly dämi? Şu dogany-da her kim özi okymaly musulman doganlarym. O bir wagtda Hezreti Ali razyýallahu anhu aýt namaza baranda bir adamy gördi diýe namaz okypdyr. Şu bärden barşynda namazyň poz diýipdir şoňa. Şol adamyň namazyň bozulmaklygyna Hezreti Aly razyýallahu anh sebäp bolýar. Namaz küllen bozulýar tarapyň. O zaman o adam diýipdir, näme sen namazyňy hak etýärsiň? Onda diýipdir ki, şeýle şeýle, sen şu edip duran işiň pygamberiň sünnetine ters diýipdir. Pygamber Hudaý sana ştada şi aýt namaza gidilende nefil namaz okymady, şony etmedi diýende onda Hudaý Taala meni we dykgat ediň şu aýtýan kepine şu türkmeniň hany aýdýan kep şi. Hudaý Taala meni namaz okýanlygym derekli jähenneme oklarmy diýipdir-de. Hudaý Tagala men siz namaz okaýalym diýerse Hudaý Tagala menden narahat bolarmy? Gahry-gazabyna girermi diýende, Hezreti razyýallahu anh diýipdir, ki sen pygambaryň sünnetine ters bolanlygyň derekli Hudaý Tagala saňa azap berer diýipdir diýýär. Onda şu taýdan ýene göze, hemany Kuran okaýanda näme gep bar? Kuran okaýanda günä barmy? Aga bize ähli sünnet diýilýär, sünnete görä bolmaly, sünnet tertibe görä bolmaly. Her bir zat öz aklyňa görä, oňa sogap diýilmeýär musulman doganlarym. Indi galypdyr gadymky gürrüňi-dä bilýäňmi? Ne aýdylmapdyr. Ulakan tagsyryny etmepdir. Ulakan tagsyryny bilýän zatlar kän musulman doganlarym. Nagadyr aýryljak-da bolupdyr-la. Ýöne gynansak-da şuň yzynda bir ulakan bir gopgully turýar. Kän kep gürrüň bolýar. Şo kep gürrüňlerden nagadyrlar çekilip, Nagadarda ýuwaş-ýuwaş aýdarys-da diýip, şu zatda gynansak-da, basyrgyly galan zatlar. Ýogsam kitapda bar zat bolsa bar-a bu zatlar. Bu zatda ir wagt bar ahymyň bellisini edip-de, ine Hekim hafyzyň aýtýany, muň hakynda ýalňyş diýip dessuratynda nagadar-ha gowgalar turzardy musulman doganlar. Onam şu taýdan özümiz süfraň başynda doga edeýliň. Aýalyňa-da öwret, gyzyňa-da öwret, ogluňa-da öwret. Her kim öz dogasyny özi etmeli musulman doganlar. Mymançylyga barýarsyň, oň-da özüne görä jüdägäne şu suratynda dogasy bar. Baraýly başdaky soraglara. Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň biri şu bolany ki, howf namaz näme diýýär-de? Türkmenleriň howl namaz diýmeleri-de bar. Howf namazdan sorapdyr, howl namazdan sorapdyr. We şo suratynda kürek dogadan-da sorapdyr. We dykgat ediň, şu wagt tamam bir adam ätýärler, gabra gömýärler. Gömenden soňra türkmen il arasynda iki rekat nefil namaz okyp, sogabyny şoňa bagyşlap-da, şol adam hakynda doga etmeklik bar. Şi sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemde bar zat. Sahabalardan şi sabyt zat, ki sahaba öljek bolup durka, ine ine men ölsem ölsem ölmekine öljek, soňra şeýle şeýle maňa gyýykçylyk etmäň, palan etmäň, palan etmäň, maňa şeýle namaz okydaň, maňa doga ediň diýipdir. Onam şu taýdan bar ahym, haýsy bir Kynçylykda, hatda şunda ştada bir musulman dogan doga edip dursuň, ýa özüň bir daryň diregiňe uçýarsyň, bir zatdan gorkýarsyň, namaza ýüzlenip-de, Hudaý Tagala ýalbaryp-da, öz hakyňda emni-emniýet dilemeklik, ýa musulman doganyň gömlen bolsa, ýa şu ölüp-de barasy gömlen bolsa, onda şoň hakynda şurtuna haýyr-doga etmeklik-de, bu-da sünnete bir ters zat däl musulman doganym. Bir kürek doga hakynda owal men ir wagt bir has-has gürrüňler berdim, şi Biri ölende bir has dogalary ýazyp, hulasa şony gabryň içinde bir däne gargyň içine düýnejin hak edip düşe durduna goýýarlar. Ýa bäzem görseň kefeniň içine salýarlar. Musulman doganlarym bu kitabymyza görä-de Reddul Muhtarda Allama Şamili rahmetullahi aleýh şony syrahatan red edipdir. Dogry däldigini aýtdy. Bu zatlar öňe aklyňa-da belli da. Sen şo namazlyk bar öňüňde. Namazlykda seň öňüňde şo Allatagalaň ady bar bolsa, şony depelämaly däl. Şo Allatagalaň adyny dehretsiz elde girip bolmaýar. Diwara Hudaýtagalaň Kuran ýazylan bolsa, Allatagalaň ady ýazylan bolsa, Kelamullah ýazylan bolsa, şoňa dehretsiz elde girip bolmaýar. Näme diýip? Çünki şo günäkärçilik, çünki şoňa bir ehanat. Çünki şoňa bi-ehtirami diýip düşünilýär. Allama Şami rahmetullahi aleýh-de Reddul Muhtarda şuňa meňzeş delilleri okyp, bir adam iki gabryň içine, olarda jeset inälekem ýaty, üç günden soňra şol gömülenden soňra çişip başlaýar. Üç günden soňra çişýär, çaşýar, porsyp, aňkyp barýan jeset, meger bir has-has şehitleň jesedi salym galýar. Pygamberleň jesedi ki salym galypdyr, bilýäňmi? Onsoň şo porsyp, aňkyp duran ýerde Kurany goýmaklyk, hadysy goýmaklyk, dogany goýmaklyk aklyň näme diýýär? Şoňa dogry diýýärmi? O şo dogany salmaklyk bilen şo tada ölä näme peýda ýetmeli? He? Näme peýda ýetmeli musulman doganlar? Wagan bir sünnete mutabyk zat bolsady, Hanefi mezhebiň ulamalary şony ýazardylar. Onuň şo taýdan şo türkmen ilanasynda edilip duran zat şu kükürek doga ýa kürek doga diýip edilýär-ä. Gynansakda şol Hanefi mezhebiň öz düzgünine, Pygamber Mukaddesyň hakykaty öz sünnetine ters zat o zatlardan göwrämizi çekmeklik gerek. Düşünmedim aýtýan zadyna. Gadym ponza sal tul se sal ahun mişewed. Düşünmedim musulman dogum aýtýan zadyňa düşünmedim. Nurdäde jezakumullah we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Göreýli bu taýda musulman doganlarymyň haýsy biri gelibilse gelibilýämi göreýli. Hop. Bolman galdy. Ýene bir soraga jogap bereýin. Ýene bir sorag musulman doganlaryň biri çilim satmaklygyň hakynda, sigar satmaklygyň hakynda, arak satmaklygyň hakynda, nas satmaklygyň hakynda sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlaryň özi şerigat boýunça haýsy bir zat janyňa zereri bar bolsa, malyňa zereri bar bolsa, abraýyňa zereri bar bolsa, nutfaňa zereri bar bolsa, imanyňa zereri bar bolsa, şo zatlary gullanmaklyk, peýdalanmaklyk, istifade etmekligiň günäkärçilikligine hiç bir şek ýok. Bu wagtyky seň gullanýan zadyň günäkärçilik bolýan bolsa musulman doganlarym, şo zatlary satmaklyk-da halal däl, uly hamry günäkärçilik ýaly. Ondan şo taýdan bar ahym, o zatlardan göwräňi çekip-de şerigatyň aýdan zadyny satmaly. Eger dykgat ediň weli bir gürrüň aýdaýyn. Haýsy bir adam şuňa meňzeş zat satyp duran bolsa, ol adam Hudaý Tagalanyň nazar rahmyndan düşmedik bolsa, Allah Tagalaňa dogrudyr başardygyny toglanyşyp beren adam bolsa, şoň çemçe bilen ýygnanyny çanak bilen dökýändirle, şo zady düşündirmeden çilim kesenşi edip duran işiň dogry däl. Emma haýsy bir adam Hudaý Tagalaň nazar rahmyndan düşen bolsa, ol adam wam alsyn, tirýek satsyn, arak satsyn, haýsy bir zat bolsun, ol-a zahyran şoň işini öňe sürýän ýalak, zahyran şoň işi oňýan ýalak, emma soňra ol zatlaň soňy musulman doganlarym gaty bibat bolýar-da. Onsoň şu taýdan şuňa meňzeş zatlary wagtyky peýdalanmaklyk dogry däl, çekmeklik dogry däl, şo dogruda musulman doganlarym satmaklyk hem zatlary hiç wagtda dogry bolup başarmaýar. Hop, Tana agay Çilikaýew fedaýy. Göreli haýsy fedaýy kaby? Bismillah. Ittisal men gurdum, musulman doganymyz göreýin gelibilýär. Tagryban şu botda zeýif kökezýär. Göräýli. Alhamdulillah. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Hany oglan gowmy? Allah kuwwat bersin. Zeýif kuwwat. Salam atyrsyň men. Salamat ay elhamdülillah ustad. Jan pälwan işiň bolsa. Ustad meň bir soragym bardy. Hawa. Bire şi fezaýy mejazyň içinde gelip onuň munuň namysyny goraýanlara bir soragym boljak. Şulaň etýän işi dogurmy? Tamam emri be maruf nehy ez munker edilmeli iş, emma fezaýy mejazyda heý şuny dile getirip jar çekmek dogurmy? Bire bi. Ikinjide fitneýe Ahyruzzamanyda gezip bek şumat. Ahyrzamanyň, kyýamatyň bir çok ulakan alametleri belli bolugly. Bir-de ikilenji, üçülenjide dünýädäki sisteme şeýtany şumat dünýäde bar ýok baglary, jeňňelleri ýakyp ýykyp otyr ustad. Oňam. Bi dünýäde milletiň ahlakyna, ýani ynsanlyga savaş açygylla bula. Bula ynsanlygy biz ýönetjek diýe. Pul, neft, gäz, tejaret bir çok keşwerde bulaň elleri bar. Biz şulaň öňünde näzire bir mujadele etmeli. Türkmen sährak biz näzire düşündirmeli şula. Şulary biz şula bilen mubarez etmeli fezaýy mejazide gelip iki däne bilagerden çürim jar çekip durmak dogurmy? Biziň ýolumyz näme bolmaly? Birligimiz näzire bolmaly? Şony bir sorajakdym. Senden teşekkür etýän faaliýetleň üçin tüweleme sen baş Allah Tagala seň ýoluň açyk bolsun ussat. Senden başga düz ýol kepleýän bizä görmedik. Hemmesi mas-maly edip goýberýärler gürrüňlerini, wagyzlaryny, namazlaryny, diýanetlerini. Hawa ussat, fakat şu fitneýi ahyruzzamanyny gowy açykladyber maňa. Salamat bol, begendim heýwere. Boldy, salamat bol, bolýa bolýa. Sen Özüň huruç urjak bolýaň şonsoň. Musulman doganmy özi huruç boldy. Dykgat ediň özä. Musulman doganymyň bir soragy şy ki, Fezaý mejazyda namysyň hakynda jar urmaklyk, keplemeklik gürrüň etmez. Dykgat ediň özä, eger şy jar urmaklyk bir adamyň adyny tutmak bilen bolsa, bir adamyň abraýyny dökmeklik bilen bolsa, hop, bi ol bir suratda dogry bolup başarýar. Ki şol adam jamaany fesada çekip duran bolsa, jamaada özüni hakga jaý edip düş suratynda umumy fesada çekip duran adam bolsa, şol adamlardan at tutmaklyk, zat etmekligiň irady ýok. Emma hususy suratynda hulasa haýsy bir bihijap gezip ýa bethijap gezip ýa zina mubtela bolup dur, fähşä mubtela bolup dur, ol adamlary suratynda gelip-de fezaýy mejazyda şu suratynda adyny tutmaklyk, zat etmeklik bi hiç wagtda dogry bolup başarmaýar. Elbetde, şi namysyň hakynda, zadyň hakynda näme etmeli, haýsy ýoldan gelmeli, dykgat ediň musulman doganlarym göze, Hudaý Tagala bize borç goýupdyr, La ýukellifullahu nefsen illa wus'aha, her kimiň ýagdaýyna görä Hudaý Tagala borç goýupdyr. Pygamberimiz öz mübarek hadysynda aýdygyly, Ki her kimi ki ýagşa çagyrmasa, ýamandan gaýtarmasa, meň ummatymdan dä diýen ýeri bar. Onsoň şo suratynda näme etmeli, näme etmeli däl. Her kim elinden nä mygdar gelýän bolsa, şon owala yhlasyna habardar bolmaly, ikilenjiden ahlagyna habardar bolup, şon gowulyk bilen şo wezipeni eda etmeklik gerek. Fark etmeýär. Hemsaýaň gyzy çaralsyz gezipýär. Dogan-dostuň içinde gowşaklyk etýän bar. Şu suratynda her kimiň bir öz ýagdaýy bolýar-da. Sen muallym bolsaň, sen şährdar bolsaň, sen bagşdar bolsaň, sen öz taýpaňda ulakan adam bolsaň, sen öz barahym palança hanabadaň arasynda kep gürrüň gulak asylýan bolsa, her kim elinden her bir mygdaryky Hop. Bolman galdy. Ýene bir soraga jogap bereýin. Ýene bir sorag, musulman doganlaryň biri çilim satmaklygyň hakynda, sigar satmaklygyň hakynda, arak satmaklygyň hakynda, nas satmaklygyň hakynda sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlaryň özi, şerigat boýunça haýsy bir zat janyňa zereri bar bolsa, malyňa zereri bar bolsa, Abraýyňa zereri bar bolsa, nutfaňa zereri bar bolsa, bolmaýar musulman doganlar. Şu iki zada beter habardar bolmaly. Men hoşahlak bolup, güler ýüz bolup, niýetim dogry bolmasa, ertir kyýamat güni şu keplemeklik bize ulakan başymyza bir ýagy boljak. Men yhlasym dogry bolup, şol niýetim dogry bolup, emma ahlagym dogry bolmasa musulman dogan, ertir kyýamat güni şu ulakan hasrat boljak. Belki ahlagyň dogry bolmasa, şeýtana kömekçi bolan adam bolýas. Menä soran musulman doganlar. Onam şu taýdan muň hakynda näme etmeli, elimizden gelýän mygdary etmeli. Mundan soňda gürrüň şi, hamana şol jamy Türkmenistana bolýarmy? Ugur çaşyp barýar. Şuň gabalynda biz näpir muessir bolmaly, näpir muessir bolmaly. Näme iş edeýli ki biz türkmen ilimiziň nejat tapmaklygyna sebäp bolmaly. Muň hakynda Awal bir edilmeli iş bar ki, o zat wagt alar bir mugdar. O-da şu ki, hakkany ulamalar, haky aýtýan ulamalar, her tefden mantygada az däl hakkany ulamalar. Şola haky düşünýän ulamalar. Şoly öwe gelip öz zähmetini çekiberse, öz elinden gelýän mara hem hemmeti ediberse, özi içeri maşgala hanawada taýdan-da halka görelde ulgy boluberse, Allah tebarek we taala şol adamlary öwe oturyp-de. türkmen iline diýanatda kimiň yzyna düşmekligi düşünip-de Hudaý teberek we taala biziň aramyzda ýamaşdyran dini inşallah dikelder, dini direlder, bir tähewwül geler inşallah taala. Emma gynansak-da şu wagt biziň türkmen ili aramyzda şi fezaýy Jazyň sebäbi bilen haky düşünýäne Hudaý Tagala köp şükür beter käneldi. Emma olar ki haky bilýänle indi. Şu haka düşünip duran adamlar eger şu gün haka amal edip başlasala haýsy bir zatda halk bilen işimiz ýok biz biziň dawamyz hak dawasy şerigat dawasy her bir ýerde haka kömekçi bolup haky aýdyp haky diýip hak amal edip de barahym öwe gelinse Az wagtda köpden köp inşallah türkmen idarasynda Hudaý Tagala täsir oklajak. Emma gynansakda biziň türkmen idaramyzda köpden köp bilinse-de şol hak bilýän zadyna amal etmeklik beter kyn bolar. Bäri şu şu aýy kyrky ýüzi ýylyň hakynda. Köp adam bilýär şu wagtyň dogry däldigini. Emma şony aýyrjak bolsa, enesine buýurjak bolsa, atasyny diýenine etmejek bolsa, aýalyny diýenine etmejek bolsa olam ala basdy. Onda şu taýdan muşkil ol bir zamany türkmen idarasynda külli suratynda hal bolar ki hakkany ulamalar öwe gelipde haka aýda-aýda oklaşa-oklaşa millete özüniň haklygyny alyp barýan ýaly hanefi mezhebini sabyt etse milletde şolara ynam etse etimat etse inşallah şonuň bereketine beter barahym bir gawulyk bolar emma ýok sen şu wagt Horasany Bolýaňa, nagadar gawulyk bar. Başga ýerlerde nagadar gawulyk bar. Näme diýip, şol şolaň rehberleri, başlyklary bir janpedaýy edipdirler. Jandan geçen ýerleri bar, zyndana giren ýerleri bar. Şoňa meňzeş barahym bir gawulyklary kök edipdirler. Millet etimat edipdirler, şolaň arkasynda durlar. Emma şo zat gynansakda şu wagt biziň türkmen il aramyzda beter zeýiflenigini Onça dadan türkmen şu ahun mollasyna barahym nagadar ha ýerde gynanmakda etimady gaçygly, ynamy gaçygly. Şo taýdan türkmen il bara şu gün diýanat taýdan gaty tertip bolýar. Sen şo bütin türkmen sähraň wada gybrak bolsa gadym ýol gadym ýol diýýär. Bütin türkmen sährada näçe däne ahun bar ki şoň zenanasy ýüzüni örtüp beren bolsun. Näçe däne Ahun bar ki, şoň gelin ýüzüni örtüp beren bolsun. Näçe sene ahun bar ahyn, şoň oglan guşak bar sakgalyny sermekde bolsun. Şu zatlar gaty kyn biziň adam tapmaklyk. Hom, bular dursun indi. Şu ahun molla diýip duran jamaatlarymyzyň türkmen il aramyzda şol haramy meňzeşi iýip, şerigatda ýok mowludhanyny getirip, äminne ämin diýip gapy gapaýyna çykerip berdi. Hom, şul adamlaryň üstüne din ösmeli hiç wagtda bolmaýar musulman doganlar. Awal başda sen talabyňy Hudaý dartmaly, Hudaý dartmaly hiç wagtda bu zatda bolmaýar. Hum bir fitne ahyr zaman hakynda. Dogry aýtýarsyňyz, hulasa şu wagt köp kyýamatyň alamatlary görnükli. Ýöne o bir tarapdan-da men-de şuny oýlanyp görýän-de, o bir däne kitap çykdy Armagdon diýip, bilýäňmi? Armagdony men galyben üç sapar ýarym-da okydym. Şonda şeýle Kyýamat geläjek edip goýupdyr ol aslynda. Hemme zady belli hasaba edip goýupdyr. Oň şonda men şu kitapdan dört däne garaz çykardym oglanlara. Şuň şul aýtýany, şul aýtýany, şul aýtýany, şul aýtýany dogry däl şuň diýip. Olam soramda şol dogry däl bolup çykdy özi. Dogry aýtýarsyň, nagadyr ha fesatlar suratynda döregli. Goşa suratynda kafirler bir äjip bir sistemler bilen musulmanlaryň üstünde töňkegli. Biziň şi kafirleň öňünde durmaklygymyzyň ýoly näme? Biz öz imanymyza gaýym bolup, yslama zähmet çekmeli. Ki şu hökümet türkmen idaram gözlemedi. Kenagada adyndan mortet bolupdy, mulhit bolupdy olar. Bu alhamdulillah we minne biziň ussatlarymyzyň bereketinden, ussatlarymyzyň çekýän zähmetinden Hindustanda, Pakistanda, Marakeşde, töwereklerde nagadar ha kafir musulman bolupdy. Kim bereketine? Şolaň bereketine. Eger biziň bu günki türkmen il arada biz ýaly ahun mollany öz hemsaýamyz bilimaz etika oň üstüne barybilmeýän bolsak, jawan oglan iki türkmen il arasyna gelip ýaly din diýanatdan bizar bolup mulhit bolup gelip duran bolsala, nagadar ha kafir lap bar hem Kurany düşmek bilen kafirler musulman bolup durlar. Ýol näme? Ýol şi. Men öz din diýanatyma gaýym bolaýyn, yslama zähmet çekeýli, biz görelde bolaýly, Allah tebarek we taala yslamyň arkasynda. Yslama biz nejat beremzok. Hemişe şu yslam musulmanlara nejat beripdir. Biz eger yslama gaýym bolsak, Kurana gaýym bolsak, dinimize gaýym bolsak, Allah teberek we taala şoň bereketine bize ol kafirlere üstün çykarar. Bir wagtda ýaňky Hajy Abdulwahab rahmetullahi aleýh şi Jemaat Tebligiň ulakan başlyklarynyň biri ýaňrakda dünýeden gaýtdy. Şondan sorapdyrlar-da ki, Hajy sag sen Jemaat Tebligi diýip şu wagt älem jahanda nagadar jemaat iberýärsiňiz, kafirler musulman bolupdy. Şu forum şüjre bu jihat haçan bolmaly, kafirler bilen musulmanlar haçan uruşmaly diýip aýdanda, onda o diýipdir-de, biziň elimizden gelýän zat şu diýipdir. Biziň elimizden gelýän zat şu, umyt bar Allah tebarek we taala oň-da hakynda bir istidatly adamlar döretsin diýipdir. Şu gün musulman dogan şeýle. Şu günki men şada gürrüň berip durun, men şu wagt elimden gelýän şi. Emma jihat elan bolsa, musulmançylyk mebna bilen, ähli-sünnet duýgyny bilen barabar kafirler bilen uruşmaly bolsa, şu saryja kelaşy alyp, men bu gürrüňleri goýup, mene dogry şu kafirler bilen zor atyşjaklaryň biri men. Ýöne şu wagt elimizden gelip duran şi. Onam şu taýdan inşallah taala näme etmeli kafirleriň garşysynda biziň etmeli işimiz şi, biz yslama görä, Kurana görä özümiz ýaşaýly, zähmet çekeýli, haka görä bolmaklyga, haka kömekçi bolaýly, hak üçin aýaga galaýly, elden gelýäni edeýli, umyt bar Allah tebarek we taala şol närse Ashaby Käfiň jawan oglanlary bar bilýäňmi? Bir zalym patyşaň öňünde durupdyrlar şolar. Hoşa suratynda bar hem we iz i'tazaltumuhum we ma ya'budun min dunillah fa'u ilel kehfi diýip Hudaý Taala şonuň hakynda söz açypdyr. Hudaý Taala soňra şonuň bereketinden nagadyr ha kafirler bar soňraky zamanlarda musulman edipdir. Bizem şu günki sözüň gysgaldaýyn we namysyň hakynda. Ahlak bilen edep bilen elimizden gelýän her bir suratynda fark etmeýär. Aýtmaklyk diýmeklik Kafirlere garşy çykmaklyga, Yslamymyza, Kuranymyza her bir mukdar ki elimizden gelýä zähmet çekmeklik. Hoşa suratynda kafirleň desisesiniň mukabylynda-da şo suratynda Yslama, Kurana zähmet çekmeklik. Eger biz Hudaýa başardygymyzda dogry dursak, Allah Tagala Kuranda wada wada beripdir, Kullama awkadu naran lil harbi, ol wagtyka şol kafirler, ýehudiler suratynda bir jeňiň oduny ölçerdiler diýýär, Etfeahallah, Allah şu ody söndürdi diýýär. Eger biz Hudaýa görä bolsak, dine görä bolsak, Hudaý Tagala biziň duşmanlarymyzy nabut etjek musulman dogan. Şu Ferowny nabut eden Allah Tagala, heniz-de şu Allah Tagala şo, şoňa hiç bir üýtgeşiklik gelenok musulman doganlar. Şu gün türkmen ili biz nagadar zatlardan Malahym suratynda ýüregimiz gynanok bilýäňmi? Şuň ýekeje alajy şu ýeke-täk Allah Tagala dolanmakdyr. Şoňa dolansak, Allah wada beripdir wada, Welew enne ehlel kura amenu wettekaw lefetehna aleýhim berekatin mines-semai wel-ard. Welew enne ehlel kura eger şäheriň adamlary amenu eger iman getirseler, wettekaw Allahdan gorkup-da günäni terk etseler, ýagny şerigata görä ýaşasalar, yslama görä ýaşasalar, näme etjek ýa Allah? Lefetehna aleýhim berekatin mines-semai wel-ard. Asmandan ýerden Allah Tagala bereketlerimizi inderjek diýýär. Bereket näden gap bolupdy? Welakin kezzebu inkar etdiler diýýär. Fe ahadnahum bima kanu ýeksibun şu bolup ýörşleri bilen tutduk diýýär bilýäňmi? Sen diýme-de millete zalym diýseň. Ýok agajan, şu musulman diýip beren adamlar, Kuran diýip beren adamlar, şu metjide barýan adamlar, şu bolmana haja gitýän adamlar, eger biz yslama görä ýaşasak barahym, Köpden köp baran suratynda muşkilatlar hal bolup gitjek, asman gerek wagtynda ýagyn berjek, ýer wagtynda baran gögerjek, derýamyz üstüne Hudaý gögüň galdyrjak, akarlary akdyrjak, kim akdyrjak? Hudaý tebarek we taala akdyrjak bolýar. Ondan muşkil şu zada. Ýöne sen aýt, bu zatlar kim düşündirmeli diýsene, seni. Kim düşündirmeli şu zatlary? Şuňa hakkany ulamalar aýaga galmaly. Ta ulamaýy hakkanyýa millet ynam etsinle, etimat etsinle, inşallah şolaň dawatynyň bereketine men gaty Hudaý tagaladan umydy bar, türkmen il arasynda-da bir tähawwuly geler. Kafirlaň arasynda tähawwul bolar. Nadyr-ha kafirler şoň üçin musulman boldy. Inşallah ki musulman doganym ýürek sözüňi başardygym bolan inşallah aýdyp berendirin. Hawa, ýaňky ýaňky jeňňeli hawaýy aýtjak bolýar dost-oglanlaryň biri. Ki, şular şuň şular nabut bolup gitdi bilýäň. Ot düşdi-de dagy gördi Hudaý tebarek we taala. Bärde muny oň boýnaklarda, muň boýnaklarda ýöne aňsy näme? Hudaý Tagalaň emri bar. Şu gün elhamdülillah we minne Allah Taala öz gudratyny hemişe her zaman görkezipdir. Ki şu-da Hudaý Tagalaň Ulkan bir gudraty ki, şu gadar ellerinde nir. Söndürip başarmagy şortaň betbagtçylyga geldi. Maşatjan Waleýkim-esselam we rahmetullah. Sada-da musulman doganymyzyň bir zat biri bir zat sorapdyr. Bizi soran bol hetreň soragy. Şu enheme janawar bar ýeriň ýüzünde diýýär-de. Şu enheme janawar. Näparyň Nuh pygambaryň taýmylynda jaýlanypdyr diýýär. Musulman dogan dykgat Aý ol şygalar barmyş diýdimi? Şuň hakynda seň-de ylmyň ýok, meň-de ylmym ýok. Bar bolsa geliň sabyt ediň. Belli bir zatlar bar. Ol şo zamanda, ir wagtyň gürrüňi. 6000 ýylda aňyrda bolan zadyň gürrüňi. Nuh pygamberiň gürrüňi. Aý şu gadar janawar şonda barmyş diýdimi? Bar bolsa getir delilini. Barmy? Hop, bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de, Nuh pygamber fakat şu hoşkidäki ýaşaýan heýwanlary şoňa mündüripdir. Hop, şu wagt sen şi janawarlaryň içinde, hoşkileriň içinde nagadar janawar ýaşaýar? Nagadar janawar. Bu nagadar şu janawar ýaşaýarlar, suwda-da ýaşaýarlar. Şu wagt şu biziň daş şu Kümüşdepäni görseň bar, sen ýaşaýan heýwanlarda näme bolýar? Görýärsiň, bir gurbakany görýärsiň. Guşbaka-da ke suwda gezip ýör. Gurbaka-da ke daşarda ke suwda gezip ýör. Balyk-da ke suwda gezip ýör. Inçe balyklar bar, şeýle dälmi? Hop, guşlar zatlar-da ke, ýaňky suwuň üstünde-de bar, rahatjak bolup başarýarlar. Galdy şu düýe-ow, sygyr-ow, at-ow, ýene bir zat-ow, şu bärdäki görnüp duran zatlar. Onsoň şuny näme sygmaly? Ine bakan bir geň galma zat-a, bilýäňmi? Ir zamanyň gürrüňi, bilýäňmi, şony şu wagt sorap durlar. Şoňa meňzeş musulman doganlar. Ki nagadar ha Hudaý Taala şo ýaradan zatlary suwuň içinde ýaşap gezip ýörler. Nagadar şo ýeriň ýüzünde ýaşap ýören adamlar mahluklar da şolar suwuň maragy içinde üstünde ýaşap başarýarlar. Şeýle çöp bar, çalam bar, bir zat bar, rahatça şonda ýaşap gezip ýörler. Ondan bärde ýaňky başdaky aýdan gürrüňim. Eneme janawar eken şu wagt bar. Aý şo zamanda barmyşlykmy? Muň hakynda ne siziň ylmyňyz bar, ne meň bilim, meň ylmym bar. Ýani bir geler geçer gürrüňiň biri da. Hak göreýli agaýe. Iňlisçe adyny okajak boldum. Musam ýazgyly ýaly okalýar. Göreýin gelebilýär musulman doganlar. Salam aleýkum. Salam aleýkum ussat gowmy? Wa aleýkum salam wa rahmetullah. Alhamdulillah gowy. Salamatyň özüň? Şükür, Salamat boluň. Ussat, jediden Pakistanda bir ahunmy, bir adam bar, duran ýerde şafa berýär felejleri, nämeleri. Şol nähili wagan wagymy ýa bir Ine, dykgat ediň, bize melak şerigat. Bir adamyň wujudynda bir geň zat görneni bilen, geň zat bolany bilen, oň asyl haklygyna delil däl, belki çebesa şol adamda şeýtanlar bilen, jynlar bilen irtibaty bolup, şolaň üstünden bir zatlar bolýar. Onsoň şo taýdan görse, bir adamyň haklygy ýa nahaklygyny biljek bolsaň, bize şerigat melak. Şerigat bolupdyr, şol adam şerigata görä bolmasa, şol adam jynlardan, şeýtanlardan kömek alýar diýmek bolýar. Şerigat näme? Bäri başy, şu başy doga berýän, ýazýan adamlaryň hakynda şerigatyň iň ullakan raýat etmeli zady näme? Bir, Kurandan bolmaly şoň ýazýan zady, hadysdan bolmaly, belli-belli dogalar bolmaly. Heleý erkek gaçdyrmaly däl, şu suratyny perde, hejap zatlar raýat etmeli. Gynansakda şol aýtýan zadyň mende gördüm, şola heleý erkek gaçdyryp zat edip durlar. Ki şonda şolaň alyp barýan ýolunyň nahaklygy 53-nji aýat sure-i Ahzab barda oky, Ve izâ seeltumuhunne metâ'an fes'elûhunne min werâ hijab Eý Muhammed Mustafa zenanalary eger siz pygamberiň ýarlaryndan biraz sorajak bolsaňyz, Haç suratynda şony perdäň yzyndan soraň diýip durýar. We izâ seeltumuhunne metâ'an bar. Terjimeni ýalňyşdym. Pygamberiň ýaralaryna hitap, pygamberiň zenanlaryna biraz sorajak bolsaň, arada perde bolmaly diýipdir. O tarapda Hudaý Tagalaň jenneti ýaranlary, bu tarapda Hudaý Tagalaň jenneti ýaranlary. Iki tarap jenneti oturan adamlara Hudaý Tagala hökm edýär, arada perde bolmaly. Onsoň belki bu zamanda fesat zamanynda ýaşap gezmeýär-de, şol şol adamlar arada perde ýok, hereket gaçdyryp gezip ýörler, şolaň alyp barýan ýolunyň batyllygy şondan-da belli. Galypdyr indi ola şefaat etýär, bir zat etýär, beýle şeýle. Ol Molana Gürgüjiň ussadyň bilen kelasyny şerh edemizde, onda palany şeýle-şeýle, palanyň gabrynyň ýanyna baranda gözi açylypdyr diýýär-de. Onda ussat men diýdim diýýär, şu ýalan gürrüň. Şu wagt çenli Mekgäni görüp gözi açylan ýok diýdim diýýär. Palanyň gabrynyň ýanyna baranda näme şoň gözi açylamaly diýdim diýýär-de, bilýäňmi? Bu bärden bir zatlar bejerýände, bärden bir zatlar bejerýände garaz şoň üçin gazanjaklar, hulasa bir dükan açypdyrlar, şoňa meňzeş zatlar. Bundan ýakynda gürrüň şo. Ferezen şo taýda eger şeýle bir zat bolaýanda bolsa, Tefsiri Aluside 35-nji aýatyň matätinde. Ýa eýýühellezine amenü ittakullaha webtegu ileýhi wesile etegine getirýär-de, Ke şeýtan diýýär, şeýtan näme etýär diýýär, gelýär, bir adam bokurdagyndan tutýar diýýär-de. Demini gysýar, demini gysýar. Näme? Palanyny çagyr, palanyny çagyr. Şu ölüp giden adamlary çagyrtýar diýýär. Onsoň bu heýden bokurdan goýberýär, palany dady ýetişýän bolýar diýýär. Onsoň şol adamlar-da şofaryň Wagtyky zahyr şerigat şola raýat etmännu, şolaňky şeýtanlaň üstünden bolýar, jynlaň üstünden bolýar, şolaň gözlerine perde çekip, ýene bir zat edip, şo zady suratynda bir adamlary bir aldaga salýarlar gynansak. Şu gürrüň şoň. Dogry dogry. Boldy ussat. Hudaý kuwwat bersin. Bolýa bolýa garagözüm bolýa. Salam aleýkum. Şu ýaňky edilen gürrüň gapdalyndan ol günde keramat bilen moza hakda gürrüň berdim-de. Weli şu palan ahun palan bolupdyr. Palan şeýh palan edipdir. O beýle bolupdyr, bu şeýle bolupdyr. Aga, şuny biliň weli, tadamaniki bir adam şerigata görä ýaşamasa, halal-haram saýgarmasa, haram ekizden el çekmese, şerigata ters zatlar iýmeden el çekmese, mährem-namährem raýat etmese, asmana uçasyn, bilýäňmi, asmana, guşlara münüp-de gezasyn, suwuň üstünde ýörýäsin, şol adam hiç wagtda Hudaýyň welisi däl we hiç wagtda hudaýlykly adam däl we hiç wagtda şoňa bolan zat keramat hem däl musulman dogan. Şeýtanlaň jynlaň üstünden bolýan zat. Entejik bir zada biz aldanmaly däl ýaly. Hop. Ijaza beren doganymyza gelibilýärmi? Hop, men klik etdim, belki malla bolasyn. Başga bir soraga men jogap bereyim. Bir musulman doganymyz aýdypdyr, kimem 5 wagt namaz okamak diýipdir. Ýöne gije bir wagtynda täçjüt namaz diýip bir nefil namaz bar. Sünnet namaz bar. Turup şony okaýan, aý meňki kabul bolýamy diýipdir-de. Dykgat ediň onda musulman doganlar, ötgini öňçe özüňe bas, ötmese kesekä bas diýipdir-de. Rabbymyz Allah teberek we taalaň nämeden razy, nämeden narzalygyny biljek bolsaň, inçe bir zat bar, özüňe basaňda bolmaýar diýip dursun. Indi musulman doganymyz gelip bäş wagt namaz okaýanak. Bäş wagt namaz şoňa buýruk hany. Okymasaň şeýle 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 boljak diýip, fakat namazyň öz hakynda 15 däne azap gelipdir gardaş. Etmeseň şeýle boljak diýip duran zat. Ruze mähşer köjan godaz bobat, äwwelin porşez namaz bobat, awwal ertir kyýamatyň imaly sagman açsak, soraljak zat namaz, namazdan geçseň galanlary aňsat boljak. Şo hetmin etmeli diýip duran zady etmäni, etseň et amal etmeseň etmeli däl. Şony edip Hudaý Tagaladan kabulyýet hantama. Indi manasy bolýa-da özi, mende oglan-uşak bar, sizde-de köpüňizde oglan-uşak bar. Sen oglan-uşaga palan zat et, palan zat et, palan zat et diýipdirsiň. O bir zat bar, etdi, etdi, etmedi eken parhyňa däl. Bu seň et diýýäniňe işi ýok. Gijäň bir wagtynda turup bar ahym bir etmeli zady edip dur. Sen şoňa näme diýýäň? Şeýle bir hytmaty haýsy bir ene, haýsy bir ata ýa-da oglan şondan kabul eder? Bila tesbih Allah jelle jelaluhu wagtyky bize buýruk eden zadyny biz etmän dusy, gelip bir buýurmadyk zadyny edip-de, şoň rahmatyndan umydwar bolmaklyk musulman doganlar bi gaty bir ýalňyşlyk ýagny bi aslen dogry däl. Ýene-de bir sorag. Musulman doganymyzyň soragy ki, gabyr azabyň haklygyna gürrüň ýok diýipdir. Ýöne diýipdir, aýa şu wagt jähenneme girilýärmi? Ýagny gabra girýärsiň, hawa, gabyr azabyň barlygynda gürrüň ýok. Emma aýa şu wagt jähenneme giren barmy? Ýa şu wagt jähenneme, jennete giren barmy? Ýagny şu wagt şu jennet jähenneme girmeklik barmy ýa ýok? Ahyrzamanda bolýarmy diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar, gabyr azap ýa nygmat azap. Oňa alamy barzah diýilýär. Alem barzah diýýärler, kyýamat bilen şu dünýäň arasynda ýüzlenje aýat, Sure-i Mu'minun bar oky, Ve min weraihim barzahun ila ýewmi ýub'asun diýýär. Indi bar ahyn şol adamlar ölüp gidipdirler, şonuň öňünde barzah bar, perde bar diýýär-de. Ta kyýamat gününe çenli öwrüp gaýtjak bolsa bu dünýä ejaza berilmeýär diýýär. Onda bu türkmenler penşenbe gün ruhly öwrüp gelýär, juma gün ruhly öwrüp gelýär diýende, şu aýaty Kuran bilen musulman doganlar şu duýgynyň tersligi belli bolýar. Abydy ahun tagsyr-da aýny şu aýatyň matasynda ýazyp goýupdyr, Ynsan ölüp dünýäden gitse, şonuň jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýipdir. Gürrüň çaşyryp aýdasam bolýar, Batyka bir adam şu dünýeden ölüp gidenden soňram şol gabyrda, gabyrda jaýlanýar-da, şo gabyrda üç däne soraga jogap berilýär. Osam Gawy bolsa, gawy soraga jogap berse, şo da şoňa jennetden gapy açylyp barasyn, şoň ruhuny o jennete garşy göterýärler diýýär. Teleke-de bolsa jogap berip bilmese, ruhuny sijjin ýeriň aşagyna göter diýýär diýýär. Odam şol ruhy jennetde şo zadyň görüp ýatyr, şo zada bolupdy, hom eýni şo zat näme nygmat bolsa, eýni şo gabyrda-da bar. Jähennemiň-de ol adam şu sijjin alyp gitýärler, eýnen şo zada näme görüp dursa, eýnen şol gabyrda-da bar, ikisi des-deň bileje diýýärler. Ýene bir adam jeset ruh ke juda ki, emma nygmat des-deň bileje bolýar diýip. Onsoň şu däl musulman doganym göze, alem berzahda ruh a'la illiýe jennetde bolýar, ýa sijjinde bolýar, jeset gabyrda bolýar. Emma kyýamat bolandan soňram şo ruhlar jesede birigip-de, soňram jennete girmeklik bar. Bu wagt jennete girmek musulman doganlaryň umumy suratynda, ol barabir suratynda bolmaýan zat. Bir musulman doganymyň sorag şu boldy. Ki nikahy bozýan zatlary aýdyp berseň diýipdir. Dikkat musulman doganymyza bir kep bar, şo bilen bir zenana, bir erkek adama halal bolýar. We ýene bir kep bar, şo bir kep bilen zenana, erkek adama haram bolýar. Biz bir kep bilen musulman bolýas, bir kep bilen Hudaý hakdan kafir bolýas. Musulmançylyk kep bilen La ilahe illa Muhammed Resulullah bir adam diýse, şo musulman bolýar. E, başga bir kepde şol La ilahe illa Muhammed Resulullah'yň geregine görä bolmany ters kepläp inkar etse, ol adam-da kafir bolýar. Onsoň şo taýdan agzyňdan çykýan kebe beter habardar bolmaklyk gerek. Nikany bozýan zatlaryň biri näme? Hudaý saklasyn, şol talagyň özi. Ki lafzy talagy bir adam öz aýalyna diline alsa, diline alanda-da öz gulajygy eşitse, eşitmese etibary ýok. Öz gulajygy eşitse, şaýat-da gerekge, ýekeje özüň eşitseň-de bolýar. Diliňe alsaň şo kelemäni, sen bir tarap şi nika bozulýar. Ýene bir aýtsa, iki bozuldy. Ýene bir aýtsa, üç bozuldy. Dige ol barahym suratynda, atly suratynda o bilen ýaşamaklyk dogry däl. Juda bolmaly, oň hodylamat nagadarha kynçylyklar bar, gynantakly. Pes onda awal başdan nikany bozýan zat näme? Şol lefti talak. Talagy suratynda barahym diliňe almaklyk. Onça zadyň bar ahym, diliňe näme alsaň almaly, şo kepe diliňi öwretmeli däl. Şu günde bir musulman dogan deň urtdy, şeýle şeýle Ahun aga, bir däne hanabada tanyýan, şu suratynda 35 ýyl bärde ýaşap geldi, näçe däne oglan uşak, şu suratynda şo diýe gelipdi bar ahym öz gaharyna öz zenanasyna diýe sms ýazypdy talak diýip diýedi. SMS-de ýazsaň, wagty kesen ýazanyňy Ýet oglum, hawasyny pes etýärsiň. Wagty gelen SMS-i ýazanyň özüň boýun alsaň, şaýat bir ýamanlyk edip seň aýalyňa iberen bolsun. Men ýazamak diýseň ol aýry bir gürrüň. Özüň boýun alsaň ýazan zadyňy şo suratynda bar ahym şol näme bolýar? Talak bolýar. Kitapda gelýär, el kitabetu kel hitabe diýýär. Şu ýazmaklyk Eýni barahyň keplemeklik ýalak hiç bir parhy ýok ýaly. Onsoň şo taýdan şol ýazmaklykda, şony keplemeklikde habardar bolmaly. Ikilenjiden-de, gaharyňa bir zadyňa, çyk ugra ýok bol ýene bir zat diýip sebebiňde, ýöne gorkuzmadan çyp aýtsaň-a, munda talak diýen gürrüň ýok, nika jaýynda dur. Emma şony aýdaňda, eger barahyň sen şu suratynda talak niýetinde bolsa, şu taýda ýene-de şol nika bozulypda, oňa aýratyn bir nika gyýypdyr suratynda bir Mehdiýe bilen ýamaşsadam ýaşaýşy dogrulama bolýar. O-da näme şol iki dänesine ijazat bar. Üçe barsa dige işi gyýçylyga barýar. Ýene-de nikany bozýan zatlar bir nagda keple bolýar. Şu kelematy kufri diýilýär. Ýagny ynsany dinden çykarýan keple bar. Aý arak içmeseň boljakmy diýip, arak halal diýip, şerap halal diýip, aýdym-saz halal diýip, şoňa meňzeş Kurana bir degişdirip, şerigatda bar zady masgara edip, oýnak edip, şuňa meňzeş köfür zatlar bar, şo köfür zatlarda aýtmakda Hudaý saklasyn adamzady dinden çykarýan zat we nikäni bozýan zat. Ondan şu däne şo zatlara gaty habardar bolmaklyk gerek. Hop, agaý paktel geljek. Göreli, başga musulman doganlygyň klik edip gördüm, men bolmady. Göreli, maşatjan gelibidýärmi? Hop, maşatjan gelmesi bolmady. Dikkat musulman doganlygym bolýar. Ýene bir sorag. Tarap diýýär. Indi şony geçen jelesede men aýtdym ýa aýtmadym bilen. Sorag şuň boldy. Bir adamyň maşyny harap bolýar. Äkitýär ussa bejertmäne. Ussa-da bejerdim diýýär. Bejerip täbir bolan soram maşyn yz ýanyndan külden ýamşan gatym-garym bolup, külen harap bolýar. Gitýär muny karşynasa görkezýär. Karşynas diýýär, gardaş şo ussa seň maşyny dogry bejermäpdir diýýär. Şo karşynas döwletiň adamsy zady şeýle bir nazar berse, ke şeýle-şeýle palaý seň maşyny dogry tämir etmäpdir. Şo derekde seň şiň bar 40 millionyň bar ahyr suratynda 120 million ýa seni harjaklapdyr diýipde, sen şoňa reşwet bermänjek, aldamanjak, hisap etmänjek şuny belli bolsa, sen şony awalky ussadan şu suratynda hakyň almaklyga şu suratynda ejaza musulman doganlaryň bolýar. Göreli maşatjan gelse kelam bolýar. Ha. Maşatjan gelmän kyn boldy. Ha, gelmän kyn boldy Maşatjan. Bärläk soraglara jogap beräý. Ussady musulman dogan biri bir zat diýipdir. Ke diýipdir hawa. Tada diýipdir musulman doganymyzyň biri ke men bäş wagt namazy kamyl okyp bilemok diýipdir. Şu wagt ben kamyl okyp başarmaýan. Asyl okymaýynmy ýa şu suratyny öwe gideýinmi diýipdir. Musulman doganym dykgat ediň öde. Okyp bilmezlige näme delil bar? Näme sebäp? Eger bagan işçi işleýän ýeriň okytmaýan bolsa, onda seň imanyň tagazasy ki çaramrak şeýle çykmaly, Goşa surasynda bar ahyryn arassaçy iş gözlemeli. Ýok imanyň zeýif bolup başarman ýeren bolsaň okanyň oka doga et ýa Alla maňa asan et diý. Özüne ýalbar Özünden towfyk dile, ýakynlykda Hudaý Tagala saňa suratdan towfyk berer. Hemmesini okyp bilmeýän diýip, ony hiç wagtda äpbermeklik bolmaz musulman dogan. Ustad musulman dogan ýene bir zat sorapdyr. Fakat farz namazy okysak, aý Hudaý Tagala bize azap berermi diýýär-de. Bir Dykgat ediň ony. Aý, musulman dogan soragçy, aýa fakat farz namazy okymaklyk. Sen farz namazy okajak diýýär-de. Hudaý seni azap berermi diýýär. Ol Hudaý Tagalaň aýdan zady etiýullah we etiýur Resul. Men-de diýenmedim diýipdir, pygamber-de diýen diýipdir. Oşo pygamberiň diýenlerinde näme bar? Sünneti muakkede bar. Sünneti muakkede näme diýýär? Höküm wajyp bar. Wajyp terk etmek haram zat. O-da bir haram zat musulman doganlar. Oda şeýle sünnet terk etmeklik, ol-a bir günäkärçilik, ol-a bir gümrahy, o derekli biz bar, azap berjegimize hiç muňa bir şek etmeli däl musulman doganlar. Hop, Nurdäde-de bir sorag bilen ýüzlenipdir. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şu, ruh eşidýärmi diýipdir-de. Ruh eşidýärmi diýipdir. Sorag bir gong-da, namefhum, menzur näme. Şo men jesede ruh bile-de, ho men eşidip durun. Ruhy eşidýärmi diýmekniň näme manasy bar? Şol gabryň gürrüňmi? Öli eşitende näme, eşitmände näme musulman dogan, maňa saňa näme peýda bar? Öli eşitýär diýsen eşitmeýär diýde. Şunda şu soragda şundan bar bize näme peýda bar? Pygamber aleyhisselam öz aýdan keplerine görä ummat şo zamandan tapawutly bolupdyr. Öli eşitende ne eşitmände bir şu etikady meselede hiç zat musulman doganlar. Asyl Hanefi mezhebiniň özünde duýgusynda Allama Lekniwi rahmetullahi aleyhi şol Mecmuatul Fetawaň ýazyp goýupdyr. Hulasatul Fetawaň gapdalynda dördünji jildinde 341-lenji sefesinde bardan okylan görän. Şuňsuny gürrüň etýär. Ses öli adam eşitýärmi, eşitmeýärmi iki tarapda ulamalar bar diýýär. Ýöne şu zamanda gawsa öli eşitmeýär diýmek diýipdir. Näme diýip? Öli eşitýär diýseň baryp ondan diläp duranma, doga et diýip duranma. Ýene bir zat bar. Bular hemme musulman doganlarym halafy sünnet zat. O sebesa nagadar ha adamlar şuň üstünde ma gynansak-da şirke mübtela bolup-da. Olakan bir günäkärçiliklere gynansak-da suratynda öz ýaşaýyşlaryny bulaşdyrýarlar. Bir sorag şi. Men namaza dum. Namaza duramda şu namaz okyýanyň men nagadar öwünde durup başarýan. Nagadar öwünde durup başarýan. Dykgat ediň öze. Eger hamana ferezen. Şu namaz okyýan diýsek, bilýäň, şu namaz okyýan, şu namaz okyp dur. Sende aýlan akan şuň öwünden geçmek hak dogry däl. Öwünden geçjek bolsaň näme? Azyndan iki sep öwde jaý bolmaly. Iki sep aňyrdan öwünden geçseň, o-da nirde? Ulakan metjitlerde, kiçik metjitlerde däl. Ulakan metjitlerde iki sep öwünden geçjek bolsaň başarýarsyň. Emma bu sorag muň üstüne däl, sorag şuň üstüne, namaz okyp dur, men şuň niresinde öwünden durup başarýan? Şul adamyň rukusyna, seždesine muzahym bolmany, öwjagynda şeý aýlangyny durýan-da geçmeýär. Şuň haram ýerinde duran bolýar, ýöne oň rukusyna, seždesine suratynda muzahym bolanmaly däl diýýär. Tany Eminjan gabyr azapdan keple diýipdir. Şony görä tutýarym. Inşallah story goýaýyn bolýarmy? Bir uzak gürrüň da bu sorag jogabyň gürrüňi. Story goýaýyn inşallah şu gürrüň gulaga sarsaňyz. Bir musulman doganymyň soragy şeý, Ahun aga diýipdir, men işlemekden-ä işleýän diýipdir. Ýöne hemişe bergili. Hiç bir işim oňup gidenak. Hiç bir ilerä süýşenak. Men näme etmeli diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarym, awwal başdan-a bäş wagt namazy jaýyna getirmeli. Metjit Ýanynda bolsa, bäş wagt namaz jemagatdan galmaly däl. Nusga şu. Men aýdamak pygamberimiz aýdypdyr, Her kim bäş wagt namaz jemagatyna gaýym bolsa, Allatagala şony bäş bolup sylajak diýipdir. Owal başdan dünýäň daryny direninden çykjak diýipdir. Gabyr azap bar öýde, mundan nejat. Name-i amal sagyndan berjek. Jennet oňa bar, gabyr oňa gülüstan boljak. Ertir kyýamatyň şu suratyna bar, Hudaý tarapyndan ullakan sylag-hormatlar. Hemmesi bäsini beser diýip aýdybilmedim. Owal başdan şol Dünýäň daraň dirinden çykjak bolsaň, nusga näme? Bäş wagt namaz. Sen bäş wagt namazyňa gaýym bol, metjit bar bolsa, namaz jematyňa gaýym bol, iki-üç nefer bolsaň, özüň azan etýäň suratynda namaz jemaat bilen okyýaň, Hudaý Tagala ýalbaryň, gör işiň dogrulanýarmy ýa dogrulanmaýarmy. Bu bir nusga. Bir tejribäm-de bar ýene. Bu tejribede şu ýerde işleýäňde, işlemekligiňde eger hesap et, Sen. Çota gelýäňde şeýle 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 bulaý aýlygyň palança ikilenji aýda bu bolýa, o-da şeýle bolýa, bu-da şeýle bolýa, bu-da şeýle bolýa diýip sen hesaba çekseň, şu şeýle düňderýändir. Başy şak bolýandyr. Hesap etme. Işleň bir hesap, hesap etme diýen bir bir bernama dökme bolar kim. Ýöne çota gelende soň ýa Rabbi Alla, meň hesabym şi az bolsun ýa Alla, kän bolsun ýa Alla, bereket ber diýip öňe gidiň. Hesaba çekipde şeýle şeýle bolar diýipde suratynda bar ahmakda şu hesabyňy ony etjek bolsaň düňderýändirle seň aýdanyň bolmaýar şuny düşündirjek bolýar ki baba seň aýdanyň bolmaýar Allah Tagalaň aýdany bolýar hesaba çekmeliler musulman doganlar ondan soňram ýene-de bir zat bar pygamberimiz diýipdir ma ale men iktasada diýipdir Her kim miýanelewi etse, ortamiýana bolsa, harzynda-borjunda öz ýagdaýyna seretse, aýagyny ýorgana görä uzatsa, şol adam muhtaç bolmar diýipdir. Onsoň şu taýdan şu günki ýaşaýşy gynaltdylýan zatlar näme? Şol öýi agartmalydan hetmin, O depede bilmem nama gurmalydan, o näçe müňlük perdeni almalydan, ýene bir zat etmeliden, o babajan, sen şu gün iýer-içeriň ulakan günüň, muňa pul nirden ýetirmeli? Şon ýalak bihut harçlardan-da gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Meni en son Sunen Tirmizi bar, şu dersiň başynda hem bir hadysy käsi keple bolýar-da, içinden eý-waý diýýärsiň-de. Ýürek şatdyrlatýan bir keple bar. Şu taýda men hadys okydym, Pygamber Hudaýam aýdypdyr, Gerek bolup duran jaýyňy salsaň, Sogaby-da ýok, günäsi ýok diýip. Eý, goý, bu näme men diýdim. Gerek bolup dur-a. Oglangyşyň serpenasy ýok, ýatara ýeri ýok. Şu gerek bolup duran jaýyňy salsaň, şuň sogaby ýok, günäsi ýok bolýan bolsa, bir bihut harçlar eke şuň huň edilýär. Oň günäsi nagadar bolmaz musulman doganlarym. Pygamber hadysynda aýtýar, Betterin jaý ki, aňrybaş teleke jaý ki, adamzadyň maly harç bolýar, şol şu salgy, şu benalar, şuňa meňzeş jaýlar diýip musulman doganlarym. Ondan şu taýyn çok bolýanym, bäş wagt namaz, bar bolsa jamaat, ýok bolsa özüň jamaatyňyz bilen hesap-kitap etsek-de, Allaha töwekgül edip, şo suratynda işlesek, inşallah şoň bereketine açylyşar gider. Ýene-de bir zat bar ýöne. Jadu-da edaý Allah. Jaduda edaýarla, jynlaň zatlaň üstünden hulasa nagada zatlar haraplaýarlar bilýäňmi? Hom oň hakynda-da şi türkmen il aramyzda şu wagt men iki nefer tanyýan, bir doga ýazyp bir pul gyýma çekip beren adam däl. Kime gerek bolsa şoň şu wagt telefonyny men bereýin, adresini dagyk-da bereýin, özüňiz habarlaşarsyňyz, wagt alarsyňyz, hälde men şoňa deň urdum, ertir bamyň, palany barjak diýip tabşyryk goýdum, ertir öýlän barjak bolan şu tada ba, Älýabat bilen Kamybiniň arasynda, şo tada Meşew diýen bir oba, Belüçabadym Meşew, şo tap barsaň, inşallah çaklaýan, elden gelýän kömegi edeýin, şoň-da hakynda mümkin jadu hem bolmaklyk bolýar ýaly. Adam şo Yrsgalyň hakyna jadu edýär seni, şo tugrasynda işiň oňmasyzlygy otam bar ahym dol, çaka gitýär, çakmaga gitýär, harap bolýar, bir zat bolýar suratynda işimiz oňman galýar. Hop. Binamaz adama nefil sadaka bereniň aýby ýok. Tada falan diýdi, göňe getirme, soragym bar. Musulman dogan ýa sen bir klik etdim, bolman galdy. Indi inşallah çäşim. Tada musulman dogan bir sorag sorapdyr ki, haýsy bir adam haýsy bir sözüne edam bolsa asylsa diýipdir da. Hokmy näme musulman doganyň hokmuny Hudaý Taala biler. Gysas sebäpli öldüripdigimi, näme sebäpli öldüripdigi. Bir adam gysas bolsa adam öldüripdir owal. Ol özüni Hudaýyň alnap gürrüň. Tobasy halysana bolsa, bir inşallah darasylmaklyga inşallah belki günäsiniň kefaraty bolsa, o taýda Hudaý Taala pazyl salyp-da bagyşladyp bilse, ol özüne Hudaýyň halyna gürrüň. Oň hakynda başga bir höküm berip bolmaz ýaly. Sada musulman doganymyz bir sorag sorapdyr. Ölülere biz doga etýäs. Otam şu beden dogalarymyz hop Alla kabul etse şony musulman ölülere sogaply bir gawuşýar, hoş bolýarlar. Hop şu kimiň doga etýäni şoňa belli bolýarmy diýipdir-de. Men bir hadysy okydym, Wallahu alam bissawab, ki biziň bolup berşimizden ölülere habar berilýär, perişdeleriň üstünden diýýär. Türkmen ölä aýan dirä gümen diýmeýärmi? Ölä aýan da. Bize barýan barmaýan bize bir gümen. Ölä aýan dirä gümen diýenleri. Ýani bize barahyň gümen bardymyka barmadymyka? Kabulmyka kabul dälmika? Emma ölä aýan. Şo tada ölülere perişdeleň üstünden biziň bolup berşimiz habar berilýär. Wagty biziň bolup berşimiz habar berilse, şonda bize näme bolýar? Biziň etýän haýyr-hesenatymyz şolara bolup düşýär. Sada musulman doganymyzyň soragy şu bolar, ki men namaz okaýamda diýýär, zor pazlaýan diýýär. Kesilende ýok diýýär. Näme etmeli diýipdir. Dykgat ediň wede bir beter nusga şo. Pazlajak bolanda pygamberimizi ýadyňa sal. Her wagt pazlajak bolýaň pygamberimizi ýadyňa sal. Şo suratyn inşallah şo bir nusga aýrylar inşallah taala. Eger ondan bärde-de haýsy bir adam pazlaňda beýle bir zat ýadyňa düşmese, wede şoň hakynda bir näştän ýagdaý bar. Birä pazlamaklykda, pazlajak bolaňda şony saklamaklyk. Agzyňy ýumýarsyň, açmaýarsyň-da, kontrol etýärsiň şony. Iňki gowusy şi. O bolmadymy şeýle namaza durkaň şeýle eliňi Şol agzyň öwüni bärki wagtda şeýle, şu turusyny eliň bar agzyň öwüne goýmaly, şe namazdan şe namaz daşynda bolsun, hem agzyň açyp-da pazlamaklyga, Pygamber Muhammet öz mübarek hadysynda gelýär ki, şeýtan şoňa gülüp-de, şol adamyň ýüregine girýär diýipdir. Ondan şu taýdan inşallah şo zatlary etsek, inşallah maňa bu hiç bir zyýany bolup gelmez. Musulman doganyň soragyň biri şu ki, Deçjal inäni hem öwde geljek, ýeriň ýüzüne köp ýerlerini seýr etjek, ahyr Mekge Medinä barjak we şo turdan şo tada Medinä şoň ýedisi ýediden gapysy boljak, ferişteler zatlar şondan goryjak, goýjak gäler içeri salmaklyga, şo rowaýat dogrymy hawa musulman doganlar? Bi rowaýat ähli sünnetiň ýanyndan sabyt zat ýa. Sada-da musulman doganymyň biri diýipdir ki, apparatda öz Kuran okymaklygyňdan näme goýmaýar diýip. Men Kuran okymaklykda men bir kän sesim owadan däl dogrusy. Owadan men bu sesim owadan sesim ýok. Bu tejwid taýdan men bir aňrybaşa ýeten däl dogrusy. O men bärde Suhanaýda bir has bir tertip bilen Kuran okaýan. O bir hol maňa ygtyýary-da däl şo dogrusy. Bir has bir awdallap bir Kuran okyp mana berýändir na. Bärki wagt şo Kuran okyp durkam özüm şony etjek bolýan, kän başaramak dogrusy. Şo suratda oň hakynda kän goýmana höwäsim ýok ýaly. Hop, Maşatjan sen geljek bolýarsyň, bir göreýli Maşatjany. Hop, göreýli. Şaşma. Tada musulman doganymyň biri Omaryň hökmüni sorapdyr. 90-njy aýat, 91-nji aýat, Sure-i Maidanyň barada oky, Innemel hamru wel meýsir, meýsir diýen şo komar. Hudaý taala şo taýda rijsun bir pelit zat, haramlygyny aýdypdyr-da, bilýäňmi? Onuň haramlygyna hiç bir şek ýok. Haýsy bir suratynda kumar bolsa, musulman doganlygym ol haram bolýar. Hop, Maşatjan, seň adyň üstüne klik etdim, göreýin gelibilýäňmi? Tada Zulkarnaýndan sorapdyrlar. Zulkarnaýn şu Kuranyň aýdyşyna görä, Sure-i Kehfde şu şu bir adam. We ýeseluneke an Zilkarnaýn şu şu bir adam şu. Ondan başga bir adama beýle bir lakap berlen men şu açyn göremek, eşdemek. Esselamu aleýkum. Maşatjan gowmyň? Salam aleýkum ahun däde. Wa aleýkum assalam wa rahmetullah. Sagmy? Elhamdülillah gowy, gowmy özüň? Ahun däde men salam edaýyn men men internet zeýifräk bolýamy men salam edip çykaýyn. Bolar aýda. Ahun näde şi bir jynaza bir adam ölýä ölenden soram şuny göterip barýakaly bir kişi depbe goýýaly ýerde öýüň içinde ýazmadan da kän bolda ýok hem kän ýazypdy kän başarmadym ahun näde şi Öýden çykarjak bolanlarynda şony bir ýaňky agajatdan bir göterip goýýarlar ýerde birki sefer, birki depbe şony ýerde goýýarlar, galdyrýarlar. Birä şoň pelsepesi birde şi baranlarynda bir kagyz goýýarlar, zat goýýarlar. Şoň bir hökümini sorajak boldum Ahun-däde. Ýazmadan-da köpräk boldy, kürek doga diýdimi. Şu zatlary bir maňa bir düşündirip berseň men gaty ederin onam Ahun-däde. Boldy inşallah. Hop, musulman doganymyň soragy şi, ki türkmen il arasynda birini Ondan ýuga salýarlar, talaja salýarlar, indi äkitjekde öýden çykaryp. Ondan şony şeýle göterip goýýarlar, bilen bir, iki, üç. Dogrumy? Dogry däl musulman doganlar. Kitapda ýok zat. Bärde bir döredilen zat biri. Inçeme Ulamalar kitap beripdir, Kitab-ul Jenaiz diýip. Gadam-ba-gadam, lähze-be-lähze näme etmeli hem aýdypdyrlar. Şeýle bir zat ýok musulman dogan. Bärde bir dil ýugruň biri bir zat döredipdir. Şo suratyna baran şony etip berler bu zatda kitapda ýok terk etmeli. Kürek doganda şeýle o da ýok zat. Gabra baranlarynda şeýle gapdal ikide agaç tikýärler-ä. Bu da musulman doganlarym sünnetde bu zatlar ýok zat. Ýagny bu zatlary etmeli däl. Göreli garagözüm bolýar inşallah taala. Hop. Hop. Göreli tada gelmeli höwes olurlar. Göz üstüne men Hudaýdan isleýän gelmekligi. Göreli. Geliberseňiz inşallah göz üstüne. Salam aleykum. Wa aleykum selam wa rahmetullah. Sagman otyrsyň. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Sesim barýarmy? Aý aýdyber, aýdyber sesiň gelýär aýda. Gowudyr. Ahun näde gowumyň, gurgunmy, ýagşymy halu halyň dagy? Gowy, gowy, elhamdülillah gowy, salamat boluň. Soraň bolsa aýdaň. Sesim dogry barýarmy? Seňkä dogry gelenok sesiň. Ýa sesiň gelýär, gelýär, aýda. Ahun näde bir sual. Şu diýen etseň görersiň, ekseň orarsyň diýilýär. Etseň görersiň, ekseň Şu bir sual diýende, etseň görersiň, ekseň orarsyň diýip bir sual bar türkmen arasynda. Şu mesel. Meselem men bir teleke iş edipdirin. Oglanlam Hop. gelip şony görmeli. Şu äsleň kellä girmeýär näjere bolýar edalat Hudawand bilen sazlar dä şu. Şu näjere bolýar näme diýip men bir biderek iş edipdirin. Oglanlam şoň jawabyny bermeli. Oglanlamdan şony men görmeli. Näme diýip her kim öz amalyny özi jogap bermeli bolara. Näme diýip oglanlam şoň jawabyny bermeli. Oglanlam salyh adam ýene bir zat mesal urýan ha elbetde. Boldy. Başga soragyň barmy? Başga, başga soragyň barmy? Ýa boldum şey. Aý bolmaýar ony. Sen men aýtjak bolýan taýyn düşündim. Musulman doganymyzyň bir soragy şi. Ýagny bir şübhe zehnine gelegdi ki türkmen ilarada etseň görersiň, gazsaň düşersiň, kakma gapyny, deperle gapyňy diýýär. Hop bu bir bellije gürrüň. Muny musulman dogan muňsuna gürrüň ýok. Hop her kim öz az mukafaty amel gafil gafil meşow, gandum ze gandum bürýe jow ze jow. Etşiňe görä görýärsiň, ilaryny görülip duran zat. Musulman dogan sorag muňsuna de. Musulman dogan sorag şoň üstüne hop. Men edipdir nädip oglan şoň görmeli diýýär. Men edipdir nädip gyzymdan gyzym görmeli diýýär. Dykgat ediň öze awunjak döwünjek oglanlardaki günä ýok. Bir awunjak döwünjek oglanlara eger haýsy bir zat bir dogry gelmän ýerkäk haýsy bir zat şolara bolsa olar muň hakynda hiç bir günäkärçilik ýok. Belki olara bolan zat başga bir zat dereklidir. Başga bir sebäpdir, sen öz bolup ýörşünden görýändirsiň. Elbetde oglan uşak ulalsa, balyga bolupdyr indi. O-da görüp dur, dädesi tirek satyp gezip ýör. Dädesi halap gezip ýör. Dädesiniň bolup ýörşi dogry däl. Ýene-de şol ene-ata keplemänjek, atasynyň gapdalyny keplemänjek iýip-içip-de barasyn, şondan gewresini çekmese, näme bolýar? O-da şo tada mojremiň biri bolýar, o-da şoňusyny görjekligine hiç bir şek ýok ýaly. Düşündirip bildimmi? O-da, dykgat ediň, Biz hamana ýaşap ýas. Hamana palany dogry gelenak. Dogry gelmese ökdele baram oglangyşaň başyna bela gelýä. Ozam göre ady diýýäsdä bilýäňmi. Biz şoň oglangyşaň başyna bir zat gelmekligi şoň bolup berşinden görýäs. Ýa oglangyşaň başyna Hudaýtagalaň başga bir hikmeti bardyr, haýsy bir ýagdaýy bardyr. Ol şo zat oň deri boýnuna gelegidir. Şol oglangyşada günä ýok ki, oglangyşaň maram üstünde bir zat bolar ýaly. Elbetde ol adam şo öz bolup berşinden görýä. Bu bir gürrüň. Ikilenjende oglan-uşak ulalsa, akly-huşa gelip-de, ene-atasynyň surdyny ýalňyşýanyny görüp durup-da, ýene keplemese, birde-de şeriki jorm bolýarlar, bu erteki gün şunuň-da görjekdigine hiç bir şek ýok ýaly. Soramda, ýene-de bir zat bar-da, oglan-uşak olanjykka bilmäpdir-le, ulalşypdyrlar diýeýli. Ata-da bärde ölüp gidipdir diýeýli. Soram habarly bolýar şeýle-şeýle, siziň şu nesliňizde şu formatlar bar, ýalandan ant içip alnan ýerler bar, palan edilen ýerler bar. Ýene şun ýalak ýerde bilip durup-da hakga aýt, ýene dolanmasa, bular näme etýär, bular-da şeriki jorm bolýarlar, olaň-da başyna bela gelipdir, şäki etseň görersiň, gataň düşersiň, başa geljekdigine hiç bir şek etmeli däl diýýär. Hop. Sada musulman doganymyzyň soragy şu eken, bir sürü adamlar bolýar dünýede, dünýä geleni gözi kör dünýä gelýär. Ýa aýagy peleç bolýar, ýa haýsy bir ýagdaýda. Hudaý Taala her kimi bir forum synaga salypdyr. Liyebluwekum fima atakum. Beren zadyňa, Hudaý Taala beren zadyna bala hem imtihan etjek diýipdir. Ondan her kim şu Hudaý Taalaň şu beren ýagdaýyna, garyplygyna, horlugyna, gözüniň körlügine haýsy bir ýagdaýda sabyr etse, onuň Allatagalaň ýanynda ullakan bir ejri-padaşy bar. Israda hadysda gelýär, Pygamber sallallahu aýdypdyr, Haýsy bir adamyň iki däne gözi şu suratynda alynsa, şu soňa sabyr etse, Allah razy bolsun diýip, barjak jaýy şo näme diýipdir? Jennet diýipdir. Onda şu taýdan Hudaý Tagala biziň ýagdaýlarymyzy haýsy bir ýagdaý orta getirse, Hulasa şol ýa beladyr, ýa Hudaýtagalaň imtihanydyr, haýsy bir ýagdaýda şoňa sabyr edip-de, dert alyp-da suratynda şoňa bar Hudaýtagala şakir bolup getsek, inşallah şoň üsti bilen köpden-köp biziň derejelerimiz Hudaýtagalaň ýanynda artar gider inşallah. Hop, sada indi başga sorag ýazgymyz-a ýok. Sada indi bir men indi. Men sor. Men su. Mensur olmasa garyň adyny üzüpdir. Men su. Hop. Mensur.